Gep diýär Azatlyk Radiosu. Habarlar öňeligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy Men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Daşary ýurtlarda inni kartlardan nagyt we nagyt däl amallaram edip bolmaýar. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň çap eden maglumatyna Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlarda puly nagytlaşdyryp bilmeýänligi aýdylýar. Neşirde Türkmenistanyň Kronikasynyň habarçylarynyň Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky raýatlary bankomatlardan pul çekip ýa-da nagyt däl hasaplaşyk boýunça төлewlerini amala aşyryp bilmeýärler. Soňky 2 hepdede adamlar eýän bir näçe gezek pul nagytlaşdyrmak problemalaryna duçar bolurlar. Adamlar öz kartlaryndan pul çekmek üçin bankomatlaryň ýanynda nowoto durmaly bolurlar. Adamlar Türkmen banklaryna telefon etdiler, emma bank işgärleri olara problemanyň bankomatlar bilen aragatnaşygynyň yaramazlygyndanlygyny düşünürdiler diýen maglumat çap edilipdir. Azatlyk Radiosunyň İstanbuldaky çeşmelerem bu ýagdaýyň dogrudygyny tasdikleýärler we bu urda bildirilýän näýeliklerini hem 14-nji noýabrdan bäri hasam köpelýänligine aýratyn üns çekýärler. Adynyň anonim galmagy şerti bilen İstanbulyň Aksaray diýen ýerindäki bankomatlaryň öňünde pul çekmek üçin garaşyp duran ýerinden maglumat beren bir näçe türkmen raýaty özleriniň eýäm geçen hepdäniň başyndan bäri plastik bank kartyndan nagyt pul çekip bilmeýänligini aýdyp Türk bankomatlarynyň ekranına türkçe görkezleýän siziň bankyňyz şu wagt bu işi amala aşyrmaňyza ruhsat bermeýär. Soň täzeden synaşyp görmeňizi haýyş edýäris diýen ýazgynyň suratyny Azatlyk Radiosunyň redaksiýasyna ýiberdiler. Howpsuzlyk sebäpli adanyň efirde agdalmazlygyny sorap Azatlyk Radiosuny İstanbuldan ýüz tutan bir türkmen raýatynyň aýtmagyna görä, olum eýän bir hepdeden bäri özüniň plastik bank kartyndan puluny nagytlaşdyryp bilmeýär. Plastik kartyny sokup puluny nagytlaşdyrjak bolsaň Türk bankomatlary öz bankyňyzyň muňa ruhsat bermeýänligini duýdurýar. Belki tehnik bir näsazlyk ýa-da beceriş işi geçirilýändir. Soň ýene de synaşyp göreýin diýip, soň bir näçe gün tapawutly wagtda bir näçe gezek synaşyp gördüm. Emma weli ýene kartymdaky pulumy nagytlaşdyryp bilmedim. Soň gaty gaharym gelip Türkmen bankynyň plastik kartynyň ýüzündäki telefon belgisine jaň etdim. Bankyň işgäri plastik kart diýen zat inni dolu ýatyrly diýip jogap berdi. İçindäki pulum näme boljagyny diýsem, bäri gelen wagtyňyzda alarsyňyz diýär. Men bärde nagyt puluň maňa hökman gerekdigini aýtsam, bankyň işgäri telefonuna ol ýerini biz bilemzok diýdi. Menem onsoň diňe Türkmenistana baryp alyp bilýänmi diýsem, hawa puly berenje ýeriňden alarsyň diýdi de telefonu öçürüp goýberdi diýip İstanbulda plastik kartyndaky puluny nagytlaşdyryp bilmeýän kösenýänligini aýdýan bir türkmen raýaty Azatlyk Radiosuny gurrun berýär. Azatlyk Radiosunyň İstanbuldaky çeşmesi bilen gurrundaş bolan we adynyň anonim galmagyny soran bir türkmen söwdegärem. Men İstanbula gelemden soň söwda satyp üçin biraz pul nagytlaşdyrdym plastik kartymdan. Soň bir hepde gowrak golýa galanja 800 Amerikan dollaryna goloy pulmam nagytlaşdyrjak bolsam, öz bankymyz petikläp goýupdyr diýip Azatlyk Radiosuny gurrun berýär. Oň öňe sürmegine görä, ýygyderli edilýän jaňlar sebäpli inni Türkmenistanyň banklaram daşary ýurtlardan jaň edýänlere jogap bermeýärler. Diňe İstanbulda şeýle ýagda ýüze çykanok Belarusiýada okayan türkmen studentlerem plastik kartlardan günne 50 Amerikan dollaryny nagytlaşdyryp bilen oklar. Inni pulu bolanlar we biziň ýaly söwda satyk edýänler ýurtdan nagyt pul çykaryp daşary ýurt banklaryna hasap açyp şolaryň üstü bilen işlemäge gönükdi. Russiýada we Türkiýede söwda edýänler inni yerli banklarda açan hasaplarynyň üstü bilen biznes aýlap urdular. Olar olaýtada Türkmenistan bilen işleşmeýän banklary saýlap almagy ýekden edýärler. Türkmenistanyň banklary öz palta urdu gadagançylyklary bilen. Bular urdysa öldür etdiler. İstanbul'a gaýtmanka aýdylan bolsa, iň azyndan bir duýduruş edilen bolsa, bizem karta bil baglaman bir çäre tapardyk. Köp adam daşary ýurtlarda kyn ýagdaýda galdy. Pul gadagançylyklary sebäpli diýip, ol söwdegär Azatlyk Radiosuna beren maglumatyny aýdýar. Howpsuzlyk sebäpli adynyň agdalmazlygyny sorap şu gün Azatlyk Radiosuny ýüz tutan we häzir İstanbul'a gelen bir türkmen raýatynyň aýtmagyna görä, bökdönçlük diňe plastik kartlardaky pulu nagytlaşdyrmak bilen çäkli däl. Ýagny nagyt däl amallara hem ruhsat berilmeýär. Ol özüniň bir näçe günden bäri dürli ýerlerde öz karty bilen söwda etmek isleýän makaly nagyt däl amalyňam başa barmanyny aýdýar. Ol bank karty bilen nagyt däl amaly edip bilmeýänligi üçin Türkmenistanaky banka jaň eden makaly bolsa, kartdan inni nagyt däl amaly edip bilmersiňiz. Bärdäki hosarlaryň birine
ýa-da kim sen kartyňa pul geçiren bolsa şoňa ygtyarnama urat. Olam pul geçireniň baradaky kagyny alyp banka barsyn we iýeren pulny ýygyny alsyn. Görnüşine jogap berendiň öňe sürýär. Sözü jemläp aýtsak, türkmen raýatlaryň daşary ýurtlarda yüzbe-yüz bolýan şeýle pul problemalar barasynda Türkmenistanyň döwlet kontrollugyna hakimiýet buwatynda hiç gili söz açylmaýar. Şol wagtyň özünde degişli türkmen resmiýetlerden hem bu ýagdaý bilen baglanşykly nähilidir bir kommentariýa almagam Azatlyk radiosyny başartmaýar.